Salam. Amatçı kıskelle soranlar üçün Honda vakadan 2,5 motor. İçinde adam görkecek motor karabı mesele yok hiç şey. Geçme degim. Şükür kapı. Şu tane var. Bak amatçı ver kolyen içiler. Mesele yok. İçiler da bu. Üç kampanya renk kovulan. Buram şu kraliyeten kras ketmeli. Maşinler salçan yani. Ne için abi? 11'in ikinci ayı. Maşini tivesin amattı soranlar için. Maşin bakatlı var ayağdayım. Bakat 250 milyon. Yerinde olmuş bana. Sağollaşmalı. Tamam. Selamünaleyküm hormatly müşterilerim. Bu kısaplık maşini Toyota bolan 2005-nji maşini. Araçsaca maşin goldayanlar üçün hormatly müşterilerim. 3,5 motor gelýär. Digine gittiler ona gördüm ondan. Geçen garadan ağa geçen hormatly müşterilerim. Araçsaca. Emeler bu olmak müşteriler. Bakaya dayına elimizde 875 milyon. Havarlaşma için 60-70 ne oluyor diyeyim. Kia Carnival 2 luk 360 kamera radar. Diskalar şunlar kare eskiz barko. 360 ba akustikası. Krel kalamkaları. Abdu padagraf sahibi. 2 luk atamankası ba. Kime gazak bolsa maşinne 4 detallar lak ba satlığa çıkarmak için polirovka da edip koyarlar. Limuzin komplektatsiya kısan logo var. İskisi denelerine de Abdu padagraf ba kapsetkaları Abdu padagraf o sidenede de var şeyle splashnoy soğuk ya kadar ya 95 km geçen pamit sideni asistenesi kalankası şayba şunlarlık kime kızık olursa haberleşip bilersiniz bizim kontaktlarımız profilde duranlı. Şu maşini 6500-7000 dolar töwerek alıp bolar diýip pikirlenýär. Söýsler bahasy gowy, arzan Hyundai Sonata 2022-nji ýyl 2,5 motorly nesip bolsa şuň auksiona çykýar. Sağ tarapynda hiç görüşine däl hiç ýyl degim ýok. Araçsaja dostlar, maşynyň ýyzam gowy araçsa. Maşynyň çep tarapyna geçdik. Şu çep tarapy iz kırlada görnýändir dostlar. Ne defekt var, muňa özüň nesip bolsa bejerip bolýar. Biram çep tarap öňünde çünkünden degen dostlar. Başga hiç ýyl degim ýok. Ýöne çalışmaly zatlaryny aýdyp geçelim. Çep kırlı, komplekt bumper, çıra çalışmalı olur. İki tarafından seyavi, sağ tarafında da çırasında defekt var. Sağ taraf çırasam yankı değişimli ali. Aynı söylen dostlar. Motorunu örkezeli, Land Rover hiç il mesele yok. Motor karabı kovi, probek 94.000 mil geçen. İçi karasalan ayrı bak. Çep taraf Zanivesk ayrı bak, rol ayrı bak, diz ayrı bak. Sideni ayrı baklar atan. Sağ taraf tarpeda ayrı bak, karas hemmesi yerine kalanı. Ulu monitor, çıkıp duran monitorli, gerekli funksiyalar var, ovadan dizaynli. Salonun şu biraz kapara eken dostlar, sidenyaların hilçisi etmeli olur. Maşinın bahası gowy amatly dostlar, yankı değişimiz ali 6500-7000 dolar töwerek alıp bolar diýip pikirlenýär. Gerekdiýse gyzyklansaňyz arkaň profildaky nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Min kodunam ýokarda goýýar, segim ýagdaýyny özüňiz görüp barlap bilersiňiz. Ýatyp geçelim. 2022-nji ýyl original bir kali Hyundai Sonata 2,5 motorly 94.000 mil geçen maşin şuň arzan auksiona. Bilýän mamam ýa şol adamlar şu haýlandyr gowy berýärler. Hawa. Ýa-da şu maşin menlige däl. Menlik edil kan. Diňe ýaşullar däl. Sen ýaşulda däl. Ýa sanam orta ýaşda. Kadamlarym şu maşin gatgo wer ýa. Menne elimde 4 sany limited soňky model haýlandyrlar wa da dogry dämi? Köýnü model gerek maňa diýip öýdir sora goýan. Näme üçin oňy bilen massaga detsek diýe köýnü model sorýar diýe. Ýok, köýnän täze meter gowy berýärler. Täze meter gowy berýärler. Täze var bir bilemok bul ben we ýaly bir uruna giri aýdym ka diýip pikir edýän mene var. Niňe diýen satar? Yo, bir hili. Täze model haýlandyrdan köýnü modeliňiz broskan. Men şoňa düşünemok aýdyp berýärdi. Ýa-da müşterilerimiz aýtsyn köýnü model
Gaty gower Birinci Edilhan aýdyp ber. ne Allah maşayat birinci şu maşynyň gapysyny açyp içine seredik görýän. Salon erwetde täze probek näçe 81735 kilometr uly monitor. Luga kenwal panorama däl. XL Edilhan, XL 4 we dowup gidýär. XL 4 we de. O sizin ýa graf. Sizin kovriklaram bar eken. Kapitanski kreslo, adzenel yani. Ayrıca klimat kontrol. Limit saydı neydi? Ne de padagraf olmalı. Mınna yok eken. Edilhan. Ha wağın. Highlander'da 2 we de gowerlýam, 4 de gowerlýar. Ayağa mer kim öde silegine göre ol gowerlylyan zat. Yok mesela men näsere olar ýaly yerlerde sürjek bolsam maňa 4 we de gerek. Oň gar ýagda 2 we de ýadysam 4 we de maşyn gözledik. 2 we'den goýup 4 de öldürdik. Men atakom agaşdy. Ol nälisini müşterilerimiziň islegine göre elimde 4 de dowap bolýan, 2 we de gerek diýe. 2 dowap bolýan, 4 de gerek diýe. Şoň üçin de müşterilerimiz özleri çözüp özleri halany saýlamak. Degim renk näýle? Degim renk radnoy öz renki. Zavaskoýak. Awa, zavaskoýak 1 kilo 1 kapotçuk degen içine geçmedik. Kemçilik çykdy. Kemçilik diňe sürmeli, ha un sepmeli, netiwesini. Motor karabka hada boy. Mesele ýok, tekerlerine çen täze rotston pakliska goýlandyr. Bir adamyň zgadamjyk sürenmäme Edilhan, içinde kozasyny, daşyny hiç ilçidik ýok. Bakasam Edilhan 20800. Üstüne gelýän ons berýär 19 Highlanderlara 30 000 çeni baka kesýärler. Men GS'me çalşalmy? Luklen birinci klas. Edilhan şunu sowdala super nagd pul jemläýle ýöne çalşalap meni de lip dursun o hatsan nagd pul almaly. Ýa pul bersen çalşal. Ýa bolýar. Ne arasaca GS. O nädir abzordan soň düşünsür. Bakasam atdyl 19-njy ýyl üstüne gelseň ons bolýanlar renk köwrlen 18-19'lara 24-25 mung. Köne model 16-17-nji ýyllara 25 mung, bizde 19-25 mung 800. O waka. Ýöne men GS'me barlygyny aýdyp geçeli. Indi kvizada gorka 4 arasynda bet GS bardyr 19-njy ýyl 28 ýarma. Luklen birinci klasy. Kim gerek bolsa habarlaşyň, reklamasyň reklama sokup galýar. Assalamu alaykum dostlar. Öňümizde Hyundai Sonata 2025 model maşyna degim öňünden bolan aerobak hissa çykmadyk. Probegim 1332 mildi. Şeýle görkezýär. Lobowy hissatda bilmedik. Şeýle planshet pribor. Maşynyň içleri şeýle elektron ruchnoy. Tamam min kody 2024-iň oktýabry min kodly. Maşynyň degim öňünden bolan lobowy hissatda bilmedik. Degim mene şu kapot, çıra, bamper goýmaly. Öňüniň gaşyny oýmaly. Bir tarap çyrasy goýup çek tarabyna çıra goýmaly. Maşynyň hiç ýyl aerobagda çykmadyk. Benzin, hibritler, kapolma çykorkady. Şeýle motorunyň içi. Radiatorlaryna seretmeli. Çalışmaly radiatorlaryny. Meýerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. 2025 model Sonata.